Emma Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam Kulu diýipdir, bize öwredipdir. Indi ýaňka pygambarymyzyň özüniň etýän dogasy. Özüniň-de etýän dogasy bize terbiýe. Emma bir derman sözünde Kulu diýipdir. Eý musulmanlar, şeýtdäň Allahdan diläň diýipdir. Hä nähili? Ine. Allahumma stur awratina we amin rawatina. Ine şi. Siz türkmençe doga ediň. Manasy şi. Hudaýa aýyplamyz, aýyplamyz aýyp. Hudaýa aýyplamyz örtügli bolsun. Gorkýan ýerlemiz emni aman bolsun. Ine şi doga. Şuny aýdyň diýipdir. Şuny Allahdan diläň ummatym diýipdir. Musulmanlar diýipdir. Hudaýa aýyplamyz örtügli bolsun. Aýyp hemmämiz aýyply. Kim aýypsyz pygamberlerden soňra? Hudaýa aýyplamyz örtügli bolsun. Niýetiňi al.